Ne mehribanlar, şu yaka aslında paçti görüşüňe däl günü yaka. Stoyka netlenip edilen ýöne paçti günü de şu stoyka däl görýäňem. Häzir şunu bitişik almanda etmen nähili ýatyk stoyka öwürýän, mende de öwüredeýin. Men şu özüm alyp özüm etjek bolan soň biraz kynrak düşýär ýöne. Häzir ne görkede inne şunu alyp paduşkany alýaňyz. Paduşkany alýaňyz we ýanky ýakany şeýle näçe aýlap bilişiňizçe aýlap şeýdi blavkaçyk bilen paduşka şeýdi blavkalap çykýaňyz. Ondan soňra ütüge alýaňyz. Ütük bilen şunu şeýdip gowy girýänçe aýlap oturýança şeýdi boğaryp düzläp çykýar. O da geri forma alýança şunu şeýdip boğaryp düzläp çykýar. Gördüňiz mehribanlar? Ine blavkaçyklaryny aýryk görkedeýin häzir. Gözüňiziň öňüne bir mucize diýeýinmi? Ana, düz ýerde çykyp görkedeýin. Ana, gördüňizmi? Boğ berip şu hale getirdim tereden goýja. Hiç ýerine witiçka alanlaryny arasynda witiçka dikin hiç zat ýok. Diňe özüni ana ýatyk stoyka öwürdüm.